6 sentýabrda düýbi Washingtona ýerleşýän Adam hukuklary boýunça Freedom Now guramasy 5 ýyldan gowrak wagt mundan ozal Türkiýeden aldyğı ýoly bilen Türkmenistana eltilip uzak möhletleýin türme tutsaglygyna hökm edilen türkmen studenti Ömruzak Omar Kuliýewiň derhal we şertsiz boşadylmagyna çagyrdy. 1985-nji ýylda doglan Omar Kuliýew guramanyň maglumatyna görä 2018-nji ýylyň 15-nji martynda näwel aýplamalar esasyna saklanyp 20 ýyl tutsaglygy hökm edildi. Türkmenistan 2000 gün mundan ozal şu gün student Ömruzak Omar Kuliýewi ýalan bahanalar astyna aldyğı ýoly bilen ýurda gaýtaryp getirenden soňra tutsag etdi. Ol näwel aýplamalar boýunça 20 ýyllyk hökümi ýerine ýetirýär. Biz onuň derhal we şertsiz boşadylmagyna çagyrýar diýip Freedom Now 6 sentýabrda ozalky ady Twitter bolan X ulgamyna ýazdy. Ömruzak Omar Kuliýew tutulmadyndan ozal Türkiýede injenerçilik ugrundan bilim alýardy we Türkmenistan studentleriň raýdaşlyk guramasyny döredenden soň aldyğı ýol bilen Türkmenistana getirildi. Hem de garaşsyz neşirler bilen ara gatnaşyga çykmagyny besetdi. Türkiýede ýokary bilim alýan döwründe 2018-nji ýylda Türkmenistana geçirilýän bir parlament saýlawlaryna türkmen häkimetleri tarapyndan hamala fiýinçi bolmagy aldyğı ýol bilen çagyrılan 26 ýaşly Omar Kuliýew soňu bilen ýurtdan çykyp bilmedi. Munyň ýa-da anandar çeşmeler onuň uzak möhletleýin türme tutsaglygyna hökm edilendigini habar berdiler. Bu işin halkara jemgyýetçiligine ma'lum bolmagynyň ýa-da sosial ulgamlarda Ömruzagyň hamala harbygurlyk borjyny ýerine ýetirýändigini görkezýän şüpheli bir video peýda boldy. Azatlyk radiosyna gelip gowşan maglumatlary görä watana dönüklükde günä bildirilip azatlykdan mahrum edilen Omar Kuliýew sosial ulgamlarda peýda bolan videoda hamala harbygurlyk gurluk borjyny ýerine ýetirýän görnüşde görkezilýär. Videoda aýdylan maglumatlar hakykat bolany Omar Kuliýew şu wagtda çenli harbygurlyk bireyýän diýinip raýat durmuşyna dolanmalydy. Mundan ozal insan hukuklaryny goraýjy halkara guramalar Birleşen Ştatlaryň bir näçe senatory Birleşen Ştatlaryň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyna komissiýasynyň 2019-njy ýyldaky başlygy we başga bir näçe raýat toparlary we aktivistler tutsag edilen türkmen studentiniň azatlygy çykarylmagyna çagyryp bir näçe gedek türkmen häkimetlerine ýüzlendiler. Halkara çağırışları we ýazgyrışlara garamazdan Türkmenistanyň hökümeti studentiň ykbaly boýunça uzak wagtlap dymyşlygy saklady. Udagy çeken mümkinlikden we sosial mediada peýda bolan şüpheli videolardan bir näçe ýyl soňra Türkmen wekiliýeti Birleşen Milletler Ugrumasynyň Adam hukuklary boýunça komitetiniň 2023-nji ýylyň mart aýyna geçirilen 137-nji mejlisine Ömruzak Omar Kuliýewiň şol wagt resmi taýdan ýazgyda duran sargysyna ýaşaýanyny öňe sürdi. Bu çykyşda Türkmen häkimetleri Omar Kuliýewiň ne jenaýet jogapkärçiligine, ne de administrativ jogapkärçilige çekilendigini häzirki wagtda onuň enatalary bilen birlikde kanuny esasda ýazgyda duran sargysyna ýaşaýanyny öňe sürdiler. Muňa garamazdan jemgyýetçiligi ma'lum bolan maglumatlara görä Türkmen häkimetleri Omar Kuliýewiň öýüniň dogun garandaşlarynyň we enatasynyň insan hukuklaryny goraýjy guramalar bilen ara gatnaşyga geçmegine ruhsat bermedi.